Hemen salam, Plus elimin gepleşimizde, yani bloggerlar bilen gepleşimizde hoş geldiniz. Bugünkü mihmanımız hem Instagram'da aktivni hem YouTube'da aktivni. YouTube'da ilkinci bloggerların biri deyip bilir, Ahmet Meredov. Plus elimin. Assalamu alaikum, Ahmet Doğum Cansan, işleri uğruna mı? Aleyküm salam, şükür qo'y, Xudoga şükür o'zlaringga mayli, Arman. Bar ol Ahmet. Bizim qo'y Xudoga şükür yuvaş hareket edeceğiz. Köpten beri. Sen bilen online gepleşik, edeyin, ederiz deyip büyüne netip ettik Xudoga şükür. Tayin olsan başlayat Ahmet. Arkayın, netip edenen, hani? Netip edenden doğru deydin. İlki bilen Ahmet özüngme aradaydık bir, avtobiyografiyanı aydık bir. Özüm bilen tanıştırsam, bir näçe bilýän bolmagy mümkin, bilmeýänler de ýene tanıştyrayyn. Ahmet Meredov 1996-njy ýylda Lewaf welaýatynyň Halaç etrawynda dogulun. 25-nji orta mektebi tamamladym. Maşgalada biz 4 dogan. Häzirki wagtda da maşgalaly Hudaýa şükür. Owadanca gyzjagymyz var, pertendimiz var. Tüýelim. Başga da gyzyklanýan soralarymyz bolsa başardymyzdan. Ahmet, başga gyzyklanýan sorawmuşy. Halaçyň etrawı özünde mi ýoksa owasynda mı? Aslında halaç etrawy diýip geçýärdi. Soňra bir näçe ýyl mundan ol şeker öwrüle, halaç şekeri. Ýöne biz hani dilimizde öwrenipdir da ýatdan oňa boldy. Halaç etrawy diýip geçip ýörse ýöne halaç şekeri. Men halaçyň özünden merkez. Özünden. Tüýeleme. Näçe dogan sen maşgalaňda Ahmet? 4 dogan. Tüýeleme. Inniki mesele. Näçinji ýylda mektebi gutordyň we näçinji ýylda Türkiýe geldin? Aslında 2013'te 96'lar 2013'te otardı da 2013-nji ýylda otardyk. Ondan sonra şo çärşewde Nevit gazy urundan okuwa geldim. Şo ýerde bir az okudum. Ondan sonra Türkiýe'ye gaýtdym. Türkiýede Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi'nde sinema ve televizyon yani sinematografiya uğruna bilim aldım 3-4 yıl. Sonra da bärik okuw geçirdik başga bir ýurda. Öýlendin Ahmet, tüýeleme. Gyzjadyň var. Tüýelemen. Ýaş uzyn bolsun, en atasyna wepaly bolsun. Nesip bolsa da, jan sag bolsun. Iň birinji da. Geliniň bilen nädip tanışdyň, nirde tanışdyň, şo arada birazjyk aýdyp berseň. Gelinimiz bilen aslında onun jorasy meniň tanışymdy, şeýdip şonuň üstü bilen bärde Amerikada tanışdyk. Şeýle hani başga kimler var ýakynda türkmenlerden da atyp şonuň ýaly bir türkmenleri tanamak maksat bilen şeýle bir gurrumçuluk açylany şoňaly ýamda kursdaşlarymyň plany bar. Hani göreýän suratyny göreýän şeýle şonuň bilen başlandy. Bagtymda ýazylypdyr. Tüýelim. Ne diýär o maňlay? Maňlaýyň näme? Beýleki görnüşi tagdyr. Ahmet, Türk'ten Amerika näçinji ýylda gitdiň we nädip gitdiň? Türk'ten Amerika 2017-nji ýyl. 2017-nji ýylda Work and Travel programmalary bar okuwçylar üçin Türkiýede. 3 aylyk Amerika'ya gelip gidebilen, işläp gidebilen. Şonuň ýaly programma bilen gaýtdym bärik 3 aylyk. Ondan sonra da diýdim okuwum bärik transfer edip bilermi, bärde dowam edip bilermi. Şeýdip soň öz urundan okatjan okuw jaýlaryna e-mail atyp şeýle şu ordan okaýadym özüm şu ýerde men transfer etsem men galjak şu ýerde okajak. Şonuň ýaly e-mail ýolady bir ýalňyşmasam 10-15 tane okuw jaýy uradandyr. Şolaryň arasynda Columbia College dip şo media urundan okatjan bir näme bar. Onu şeýdip şeýrik transfer etdim we häzirki wagtda da şeýdip okuwçy statusy bilen bärde gelip ýörüs. Eşitdim, sen durmuş toyu online şekilde edipmişsin, doğru mu? Aslında online şekilde de edilmedi. Yani bärde bir toy edilmeli diýip planladyk, nikahy edeli, toy mekan gürleşildi, hatta ol şeýdip koronavirus bu geldi dänim hemme ýeri toy mekan, restoran hemme ýer ýapyldy. Hiç ýel üşmelen bolmaly boldy. Soň şeýdibim garly. Ondan sonra gaýynlarymyz gelipdi gelinimizden geçen hakykata. Olary gelipdi toy edilmeli, edilmän galy. Ondan sonra olaryň wagty dolu, olar gitmeli bol. Inta mena doğru mesem çekin ama çağızımı tağaman ulaq sökman turatda bir heme bu yerdeki o dilleştirimde hem
Türkmenistan'dan geliştirmede hükman bir toy bermekçi. Çünkü toyun bir manası bir dostlar, uyuşukçular bilen bir davara tutmak da onun hükmanı şartlanmak, toy bellemek, şo bellemek. Nesip bolsa çağıcın yaşına denglep, doğrulap emira gider. Diyecek olan adam şey, eşittim Türkmenistan'da toyunuz tutuluptur. Kıyız toyu mu ya, oğlun toyu? Türkmenistan'da toy belleniptir. Doğru mu şo? Hava. Kıyız taraf kiçirak bir näme edildi, veçirinki edildi. Oğlan tarafa metçek olanı kakam gecesi enem fakir. Hani aradan ayrıldı. Ondan sonra onun sadakatı geçsin değildi. Sonra yeni bir mesele oldu. Şeyle bilen şu atlıkça qaldı. Yöne hükman tomaşaçılara da hani söz vereyin. Yakınlarımıza da hükmanı suratda toy eder. Hem nägeden gatnaşar, nesip bolsa hem nägeden şu atdan çağıryan. Nesip bolsa. Amerika gitmedi. Ozal İngilizceni bilýädiň mi? Amerika gidip öwrendiň Ahmet? İngiliz dilini bilýärdim öňlenem. Şu olimpiadalara gatnaşyp İngiliz dilini men bärik gelmeden İngiliz dilini dogly bilýärdim. Amerikaga gitsem mesele ýok, barýan çözýän. Hani şonun ýaly arkaýyndan bärik geldim. Hiç taýda düşünemok. Beyniň aly bilen okýady. Gulagyň bularyň diýen sözlerini düşünmelen bir aksent tapawdy. Bize öwredilen İngiliz dili biraz başgaça, bärde ulaşylan biraz başgaça. Şeýdip bir 2-3 ay ýaly asmandan düşen ýer bolup gezdim owa. Ondan sonra öwrenişip başlaýanda göni ilk başda doğru ýemaýdan biraz daha kynrak gelýär. Hani nol lälim. Öňe bilýärdim, ýani bilýän bolsam on kyn geldi bärde. O Amerikan İngilizcesi bize öwredilen İngilizceden tapawdy bar sebäbi. Biz pikirimçe grammatny İngilizceni öwrenýäs. Amerikanyň dili bolsa yerli dili azajyk üýtgäp, azajyk tapawutly bolup bilýär, dogry diýdim. Plus 50 000. Häzirki günde näme işleýän Ahmet? Edil häzirki wagtda mena dogry ýemaýdan özüm şo hem oku, onuň gatdanyndan näme iş tapsak, işiň aýby ýok diýip naharamda şaför dastak edip ber tapagy ýok, näme iş edip ber onuň gatdanyndan hobi hökmüne o kriptovalyuta uğrundan biraz gyzyklanýar. Dogry, halal işiň aýby ýok, halal işiň aýby bolmaz. Sen oku Amerika baranda oku diýip bardyň, work and travel bilen bardyň. Ýöne häzir yeni oku vizasy bilenmi Amerikada? Tam şo okuwçy student vizasy bilen. Mundan beýlek Amerikada galmagy pikirlenýärmi ýa soňny Türkmenistana dolanyp gelerin diýärmi? Ýok, edil hani galmak niýetimde ýok. Ýöne hani birazjyk bir özümi, yani östürýänçem diýin, özümi bir belli bir şol hani kriptovalyuta uğru bolýam ýa blockchain uğrundan tapaýy. Üstlenlik bir uğurdan bir özüme nämen taýýar diýemden soňra ýa-da hawa şoň ýaly bir maşgala ýagdaý bir gowlaşamdan soňra hükman suratda öz vatanma dolanjak başka yurtda hani sağ bolanlarym özümde geda bolanyň o diýerler. Ene bu maklyň şonuň ýaly hükman suratda vatanmyza barmakçy. Dogry, nesip bolsa, ine soraga gelerler. Sosial setlere gelelim. Instagram'da Dip Aşgabat account'unu satın aldım. Kaçan aldın ve ne maksat bilen aldın? 2000 neçeke gelen wagtlarym 2017-18 ýyllar ýalňyşmaýan bolsam 17-18 anyk ýadyma düşerim. Şo wagtda bärde Las Vegas'da wagt. Onuň ýamyna gatnaşara, oturara, turara türkmen ýok ýanynda, içiň gysýa. Näme edip bolar Instagram'da belki köpçülik bilen güýmenip bolar. Onu seyretdim, bir başka sahypa satlyk da diýdim ber näçe berem ona bir başka sahypany aldım ve şu wagt 35 000 ýalňyşmadym 30 000 töwerek adam sany bardy. Hudaýa şükür şu wagt 150 000 ýöne soňky bir ýylda hiç aktivlik ýok. Çünkü maşgala bolan soň köp zatdan el çekmeli bolýar-da hakyky wagtyny maşgalaňa sarf etmeli bolýar. Onu edip bir başka wagtda edil şu wagtda aktiv däl. Ýöne asl maksat şu köpçüligiň içinde bolmak, hani bir efir açmak, bir köpçülikle gürleşen wagtyň bir özüň bir köpçüligiň içinde duýýanda şonuň ýaly bir ýeke duýmazlyk üçin bir sosial media şo maksat bilen ýeripdim. Tööleme. Gowy gidip bar ýa, indi aktiwny ýöretsen hasam gowy bolar. Ne bärden ýene bir zat belli geçeýin Ahmet. Sen YouTube kanalyňam epesi 40 000'den geçtin ýalňyşmasam, dogry mu YouTube kanalyňam? 40 000 geçti. Ol tööleme de.
özüňem ilkinji youtuberlerden diýip biler. Ýagny ilkinji YouTube'a content ýükläp başlanan olanlardan diýip biler, ýalňyşmaz. Öň aktivdim. İşleýädim, täzelik edýädim, bir zatlar edýädim. Inem soňky wagt aktiv pes. Näme üçin Ahmet? Doğruyu aýtsam men bu sosial media, YouTube bolsun, Instagram bolsun, bir iş hökmüne däl, hobi hökmüne başladım. Bir güýmeneýin, şuna bir lezzet alaýyn. Hobi hökmüne başlandan sonra wagtyň bolan wagty düşürýäň-de. Hani men däl iş hökmüne kabul eden bolsam, men şöp dökmän bir video çykaraýym boly. Adamlar garaşýar diýip şeýle bir zat ederdim, ihlat ederdim welin. Hobi bolan üçin haçan boş wagtyň bolsa, şonda bir şunu köpçülikle paýlaşaýyn diýip video çıkaryan edil häzirki wagtlarda da şu çağaçyk var hatlaryny biraz ünsümdi maşgala ondan sonra bir esasrak ýagdaýlarda adetýärden çekýärdi. Ýöne Hobiňi ütkedi-de, ha? No hobi ütkedi, indi çağaçyklar bilen oynamaly. Soňra kıyaly. Ýöne hökman wagtyň bollugundan o köpçüligi de söz berem bir gyzykly maglumat tapsam, size bir peýda edecek bir maglumatlar tapsam men hökman paýlaşaryn. Edil hani öýde kameraň garşysynda geçmene wagtym bolmasa da käwat ne bilýärdir köpsi. Maşyna wagtym goýýan, bir ýerik barýan, çamçy ýolda bir 15 minut wagtym bar, gürleýän, ýüklap goýberýän, şonuň kıyaly. Onam başarmak gerek de, erkin gürläp dinletip bilen o. Gürläp dinletip bilmek gerek. Tak. Därde şu zat barda, Ahmet, öň bir konkursa başlapdyň YouTube'da, täze blogerler üçin, täze vloggerler üçin, ýagny täze content makerler üçin, bir ütkeş iş etjek adamlar üçin bir $100 bayragy bilen. Şo konkurs näme üçin durdy? Ýalňyşmasam 1 ýa 2 bölüm çykdy şo konkursyň, ondan soň durdum. Ama bir 2 ay dowam etdik, ondan sonra galy. Ýani onuň maksady men isleýişim ýaly videolar gelmedi. Hani bir video düşürülüşünde, gürleýişinde, temasyny birazcık hani professional da hiç kimden garaşmak ýöne bir başlanmışdan bir wagtynça ýokardaky videolara garaşdym. Men kan has şoň ýaly zämeti gelmedi. Bir ýeri telefon tutup aýbyr ses gowy däl, görnüş gowy däl bir. Çünkü köpçüligiň öňüne goý diýip goý ýüklen adamy bir görülse, bir görler ýazat bolsa gowda. Şonuň üçin belli bir wagtdan soň aýdydım bu boljak dälidim de duruzdum. Aslında hani köp başlayanlar üçin bir näme bolupdy, motivasiýa. Yani talaba birazcık pes bolan üçin ýanky sen isleýän zatlaryň talabyna pes bolan üçin şoň üçin hem eýdim dowam etmesini makul görmedim özüme. Plus 50 000. Ahmet, aýdy YouTube bilen Instagram'dan ortaça näçe kazancın var? Edir şu wagtda Instagram'dan doğru maýdan gazanýandym ýok, çünki men onu ödüme haçan ýerdim, ona bilemok. Iň soňky gedek belki bir ay 2 ay bolan olma, girip çykkan wagtdan bolýar, ýöne bir content ýükläp, bir reklama alan wagtlar men doğru maýdan bir kay var, ýadyma çönek. 3 tane admin berdim. Instagram diýeninde bärde bellek geçeli, öz accountyň däl-de Vipaşkawada aýdyp. Vipaşkawada, öz accountum ulanýan, o ýerde reklamalar hiç alamam. Yani Vipaşkawada 3 tane admin var, şolara diýdim, reklama gelse sizinki näme etseňiz edim. Boş durmasyn, ýöredim wagtyňyz bollugundan diýip şeýdip. Vipaşkawatdan men plança gelýär diýilmeýän, näme diýsem ýalan bolar. Ýöne YouTube'da da video paýlaşymy görýän, 6 aýda bir video edil häzirki wagtda, 3 aýda bir video. Ýöne şeýler umumrak aýdanymda YouTube'da diýeli 3 minutluk aralygyna bir video, 3 minutdan böleli 3 minutluk videoňa müň gedek görülende şoňa bir we $3 aralygynda berýär-de. Esasy haýsy ýurtdan görýärler, şoňa berilýär. Meselem Türkmenistandan görýärler. Germaniýadan görýän bolsa öýde reklama töle köpräk gelýär. Şonuň kıyaly reklamalara görä 10 000 görülen videoda bir 10 we $30 aralygynda berilýär. Şonuň kıyaly. Töle. No adamlar öýleri gidip videolaryny barlap aýdaky girdejigi. Yo aýdaky girdejigi. Ay edil häzir kwatda video ýüklemeýän wagtymda belki 200 belki $300 gowrak gelýändir. Çünki men köpden wer video ýüklemek, öňkü ýüklen videolarymdan zat gelip durýar. Ana men muny bir peýda üçin etmendigim üçin näme geldi, näme gitdi, oňa da seredip durmakda. Çünki belki hani konkurs ýa-da sowat ol bolýup YouTube'ň maňa beren pulunyň 2 hissesini men agdalarma da berendir. Şonuň kıyaly edil pul meselesine hasy vermedim. iPhone verdin, pul verdin. iPhone verildi.
Tüyeleme. Ondan başarmak gerek, doğru diyen. Düşündüm sen diyecek kolanlardan pul çiğnedin oqtan öz bir hövesine, öz bir hobi çiğnediyen, hövesi çiğnediyen da. Şo yol qov görünümü çiğnediyen, onu düşündüm. Sen Ahmet 2017 yılda Amerika'ya gittim dedin, doğru mu? 2017 yılda Amerika'ya giden bolsan Fitch House. Bizim men häzirki oturan yerim. 2016 yılda açtı. Sen gelip gördün mü Fitch House'u? Ben şo wagt adyny eşitdim Fitch House'un. Aýtpa eşele Fitch House açyldy. Şoňa bir näme trende ýeripdi de men özüm eski şäherde okuýandygym üçin wagt bolmady. Hani bir gidip görere, ýere edil wagtym bolmady. Soýulam ondan bäri gaýtdym. Ýöne nesip bolsa baramdan soňra hukman hawa milli taýamlarymyzdan dağıtıp görersin. Nesip bolsa gelsen, nesip bolsa yine Fitch House'a Yeni Kapı Türkmen taýamlaryna myhman ol. Nesip bolsa sağ olun. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fitch House'da. Hoş geldiniz. Nasıl yurtta bize Türkmen taýamlarynda küýs etmeýän salgymyz Fitch House. Bilişimde göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Yine olsa üçüncü katımızdan var. Doğru mu? Fitchi, somsa, börek, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen taýamlarynyň ählisi var. Size bilmedim, mene bu zatlan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Plus 50 000. Ahmet, inniki gelen temamız, inniki gelen mowdumuz sen agdalarym üçin hasam gyzykly bolar, bizim mejatim agdalarymyz üçin hem gyzykly bolar. Men her bir coin'in, Bitcoin'in, Dogecoin'in atlaryny aýdyp durjakka jemi soraýyn. Sen kripto pul barada, kripto valuta barada has ýakyndan tanış. Şo barada birazjyk aýdyp geçäýin. Kripto gelmeden o kriptonun asıl maksatı blockchain. Hani bu günümüzdeki meseleleri çözmek için gelen bir täze sistemi. 90-92 yıllarda internet adamların durmuşunu ansatlaştırmak için geldi. Onun köp adam şu wagt girmeliler, internetten daha söwda etmeliler çünkü halayanam boldy, halamayanam boldy şu wagtlar. Ýöne sen edil häzir bundan 10 ýyl sonra 90-njy ýyllaryň 2010-njy indi häzirki wagtlarda internet bir hili haqiqi ýaşaýyşyň ýaly bolup dur. Sen real durmuşda adrak ýaşaýan. Onu blockchainim şu wagtky köp zatlary, näl meseleleri çözmek üçin gelen bir täze sistema, merkezsiz bir sistema. Misal hukmunda meselem gysgaça misal bereýin. Banklar merkezli bir sistema. Blockchain'in üstünde gelen finansawy platformalar diýil ýa-da bir nämeler mesele çözen diýil coin hukmuna geçýär. Plan mesela Ripple diýeli. Maksady bankın ornuna almak. Merkezsiz bank. Sen bir ýere pul uratjak bolýan, passworduňy süýräp, diýeli mesela plan ýurtdan $50,000 pul uratjak bolýan, passworduňy barýan, ay bu pul nerden aldın? Aňarka näme üçin geçirjek? Bir topar sonra, bir topar kellari. Blockchain'ne onun ýazat ýok. Ortada durýan adamym ýok. Sistema düzülýär, goýberýär cloud'a. Arka tarapda oturan bir yer ýok. Jeytin Nur Ahmed'e $1,000,000 pul uradypdyr diýip görüp duran adam ýok. Adamlar görbilýär, kapçyklaryň eýlerini hiç kim bilmeýär. Hani merkezsiz bir sistema blockchain'in maksady. Şonuň ýa-da biled aljak wagtyň meselem hemme kişi bir blockchain'in asyl gowgulary hemme kişi deň bolýar. Diýeli sen bir ýerden bir ýere gitmek üçin biled aljak bolýan. Edil häzirki sistemada internet plan.com'da biled aljak bolýan. Diýäsen biled ýok. Ýöne sen düýpde oturup ýerden ay ağam gaýrat et plan ýerik biled gerek bolýar. Jigim gel saat 5'e bilediň taýýar. Mesele çözülüp dur. Blockchain'ne bir döredilden sonra sen bay bol, sen garip bol, sen tanışly tapar ýok. Hiç kim saýlap durany. Adalatly bir sistema getirmek üçin ulanýar blockchain. Şonuň islendik budakda tapar ýok, finansawy bolsun, başga adım tutulacak näme uğrun bar bolsa, şonu bir üçüncü şahs hukmuna bir dolandyrýan bolsa, şonu ortadan aýryp gönden güni
alıcı ve satıcı diýerler. Alıcı ve satıcıny duşurýar. Bolly blockchain'in maksady we eýesiz. Ve bunun has zady mesela eýesiz bolsa onu hackerlar tarapyndan tiýdewler, näme bor, goroksuz bor diýerler. Ýöne iň güýçli gorokly sistemi blockchain edil häzirki wagtda. Çünki belli bir ýerde informasiýa saklanýar. Her ýerde bir informasiýa bar. Bu paýdalýaly. Muny hackerlar hem düzülenok, başgalar hem düzülenok. Şonuň ýaly blockchain edil häzir durmuşymyzda täze däl aslında bu 90-njy ýyllarda bir näme başlandy munyň. Düýbüýün edil häzirki wagtda şu koronavirusyn bahana boldy ýa-da pandemiýa. Şo bahana bilen döwürde girip başlady. Hawa. Edil hani pullaryň hem edildi ýanky coinler mesela Bitcoin, Ethereum, bol coinler 11.000 tane coin var. Coin çıkarmak şeýle bir saat 10 minutda çıkarıp bolan coin. Olaryň men sana diýin 90% musur. Ilkinji 11.000 tane coin içinde belki 100 tane normal galan 10.000 näçe tane musur hiç ýerde terede oturman plan coin diýip çıkarıp bolýar. Ana şo coinlerim şo belli bir meselem çözýän platformanyň bir aksasy ýaly gözüňizde getirimde. Onu özleriň coinleri ola ýöne asıl etýän işlere başga şonuň ýaly bir kysgaça düşündirende. Şonuň ýalyrak bir ýagdaý. Tölemem. Düşündüm. Men birazcık düşündüm. Ağlalandım düşünendir umid edýän. Indi berde şunkaýalyk bir sorag dörýärdi. Ynamsız coinler däl diýmeýänne, ynamsız platformalar bar. Arada bir Türkçe şunkaýaly bir platforma açdylar da we platformada şo platforma diýämizden programma açyp şo programmada pullar jemläp daşary ýurda gaçyp maşençilik etdiler da adamlar sokdular. Şolar barada şonkaýaly tema näme diýip biljek haýsy platformalar ynamly ýa sen özüň haýsyny ulanýan? Edil birja hükmünde hani şu coinleri, valyutaları alıp satmak için adamların esasını çekýän adam şol köp seredilýän adam bu haýsy meselen çözýär, oňa sereden oklar. Men şu meselen şunu çözeýin. Olar hiç kim sereden ok edil häzirki wagtda. Şu coin galjakmyş, $1 alsam $7 satyp biljekmişim, $1000 goýsam $10.000 ýasap biljekmişim. Diňe pul gazanmak da maksat. Onuň şonuň üçin belli birjalar bar we adamlarym tiz baýat gelýär. Onuň şonuň ýaly nämelerden peýdalanýar hani gara niýetli adamlarym bir platforma goýýarlar, birja goýýarlar, gel bizde näme ardan, talgydardan, olardan şeýdip hani şonuň ýaly täze açylýan ýa-da bir eşitip görmedik platformalaryňa, birjalaryňa da girmäň. Esasy mesela maslahat beriljek birjam Binance. Hani global birja şol dünýäde ähli ulanýan birjalaryň biri Binance. Ondan sonra asıl ulanylmaly zat mesela Binance'dan daşaram. Yani Binance mesela merkezli eýesi var, arkasynda oturan adamlary var. Onuň Binance hamany merkezli bolansa blockchain'in asıl maksady merkezsizleşmek. Merkezsiz Uniswap, SushiSwap bir näçe merkezsiz birjalar var. Ana şo ýerde meselem alyş satış edibilýär. Ya almasa pullaryňy diýeli Binance bir gün hacklenýär çünki merkezli. Binance'ın içinde diýeli plança manat puluňyz bar ýa-da plançadan coin'yňyz bar hacklense belki gidip biler. Ýöne el Binance'da hani özüň insurans goroklary bar. Ýetän ýalyna sizin puluňyzy ýerine gaýtarýarlar. Şonuň ýaly meselem başga bir birjada coin alan wagtyňyzda ýörüýte sowuk gapçyklar ýa almasa online gapçyklar bolýar. Siz öz puluňyzy ýa-da coinlaryňyzy şoň üçin salyp saklamak üçin kinolarda mafiyalar davet etdiler. Pul taşırış kolana flashka versiya berýärler. Şonuň ýaly flashkanyň içine siz bar puluňy salyp bilýäňiz. Milyard bolsun, milyon bolsun, $1000 flashkalar ýa almasa online gapçyklar bar. Ýörüýte şol merkezsiz gapçyklarda saklama maslahat berýän öz zadyňyzy ulanjak birjaňyzy da men ýene de hani Binance maslahat berýärler. Yani Binance ulanandan sonra da içinde coinlaryňy, pullaryňy Binance'ın öz içinde saklamaň. Ýörüýte gapçyklar bar, online gapçyklar. Şu gapçyklara geçirip özlerine de saklamaň, öz jübüňizde dursun. Türkmenistan çäginde bolup, ýanky sen diýen platformalaryňa kripto pullar satyn alyp bolýar, dogrymy? Hawa, eslenlik ýerde bolýar. Düşünükli. Sen pikirinçe kampaniýalaryň aksiýasyny, ýani kampaniýalaryň gymmat kagaýdalaryny almak has peýdalymy ýa peýdal diýmeli, has bir ynamlymy ýa şeýle bir kripto pullara, kripto valuta pul ýatyrmak has bir ynamlymy? Eger arkaňyzda diýbara ýatlaýyn, ýykylmaýyn diýseňiz aksiýalar. Çünki
bir kampanya işleýär, söwdasyndan size hani şol aksiýalaryň bahasy galýar, düşýän wagtlar öyle ýene öňkü bahasyna gelýär. Coinlar girecek wagtyňyza bagly. Diýeli ol 3 aýyň dowamynda 1000% köpelen bolsa käbir o gidip bar ya. Öň 10 sendekeni şu adam $5 bolupdy. Bu $10 gider dip giren adam garaşmasyndan soň täzen şo pulyny ýygyny almagyna. Hani coinlarda girecek wagtyňyza seredin, girýän coinuňyza seredin, hawa ýöne hat çalp kazanyp bolýarmy? Coinna çalp kazanyp bolýar. Aksiýalar onuň kyýaldy. Aksiýalar hayal berýär, ýöne kazandyrýar. Çalp hayal barýan, ýöne barýan da barjak ýerine. Coinlarda ýolda bir ýerde bar bolmak mümkin belli däl. Sonuň kyýaly ikisem gowy, ikisine mi öwrenmeli? Eger maksadyň kazanmak bolsa, sen biznesmenmi, diňe kartoşka satyp oturmaly, pomidor getirmeli, hyýar getirmeli. Biznesmenmi getiremeli, kazan hawa üstünden. Doğru. Hyýar, pomidor emmetden boşmaly, asarçy etmeliler. Doğru. Plus 50 000. Sen maşinler bilen hat ýakyndan gyzyklanýan şu wagt näme maşin sürýän Ahmet? Edil häzir Mercedes. Mercedes haýsy model? i350. i350 yani E350 dip ýazylýar. i350 modeli. Elon Musk Cybertruck maşin prezentasiýasyny etdi we hype etdi, prezentasiýa etdi. O taýda aýnasyny döwen bolup bar. Ve şonda sen diýipdiň da, sen ya YouTube'da ya Instagram'da diýipdiň. Menim şu Elon Musk'ın maşin almak üçin pul yatırdım diýip. Şu Cybertruck alasyn gelip üçin diýdiňmi ya sen hem hype'yň ýyzynda-my? Aslında tam ol hype çünkü kimi seretsen YouTuber, blogger emmek işte Cybertruck aldık. Ondan sonra diýdim, "Daýy adam hani asıl maksadım hani o ýerde zat däli. Hani maşin almak däli. Türkmenlerim şu bahana bilen görsünler şu maşini. Näme dilýär dünýäde, näme gidip dur. Şu zatlardan habary bolsun diýen maksat bilen o şonuň ýaly bir video aldyk. Aslında gatgowy marketing boldy. Edil şogün ýalňyşmasam bir gecede $100 milyon ýakyn pul jemlendi. Tek maşin yok ortada. Maşin satılgam yok. O $70 milyon bahalar belli ýöne. Bir gecede $100 milyon. O da näli? Öňüne zakat geçilýär $100 berýän. Ondan haçan maşin çyksa bolýar. Saňa da maşin berjek. Şonuň kyýaly sen edil maşiniň dolu puluny şogün tölemedin. O $100 berýän boldy. Şeýdip edil ýöne maşin 2022-de çykmalydy. Öňüme wäkil ýöne intagym durudypdylar öýtýän şoň öndürilişini. Seredik görmedim. Haçan çykjak belli däl. Cybertruck. Onda sen şu wagt Elon Musk maşinler bilen gyzyklanýan bolsaň, men pikirimçe Elon Musk'ın обычный sedan modeli bilen gyzyklanýansyň, dogrymy? Ha. 3 sekunda yetmen 100'e çykýany bar. Bilýänsiňa? Ha. Men model ýadymda ýok. Çünki men Elon Musk'ın maşinini bilen gyzyklanamok, şoň üçin. Indi diýin, go görýän şu maşin? Elektrikar. Tesla. Edil häzir kwatda hani Tesla da onuň nämesi? Yani seri 3'ler var, X'ler var, Y'ler, Roadster var. Onuň marketde hani şu bir küçüleçenli Tesla bazarda ýekejödi di. Menlik edýärdi. Diňe men öndür yani elektrik maşin. Indi häzir Lucid Motors çykyp başlady. Xitayda New York çykýar. Onuň beýleki yani ol garry firmalar diýeli, BMW, Mercedes tapar. Möjekler. Olaram elektriğe geçip başladı. Edil häzir men Tesla'ny alarsyňmy diýseler, ay garaşaryn. Çünkü beýleki entek maşin urundan ýatan leheňler olar çykarda wapşe bir ütgüşük bir zatlar çykarana garaşanly. Ýöne o Tesla Taycan model çykardy. Gördüňmü? Porsche Taycan modelini çykardy elektrikar. Ha. Porsche'm çykardy. Edil häzir Ýalňyşmasam Tesla bilen deňänimizde. O käbir şäherler, käbir ýurtlar eýýän ödüni düzgün goýdy. Biz 2030-njy ýyldan sonra benzin bilen işleýän maşin bize gelmesin. Ýa-da şu şäherde şu maşinler minmek gadagan. Asıl maksatlary howany näme arasynda saklamak, ekologiýamyzy tämiz saklamak. Onuň üçin elektrik uruna geçip oturýarlar. Ahmet,
Sen hayır sowap üçün, hayır sowap ýagdaý pes bolan adama kömek edýänmi, kömek eden pursatlaň boldymy? Elbette bu sadaka hukman vermeli çünkü sadaka hani müň belarym sowar diýär sen tek ýaşap ýörüň bugün öňüne näme geljek bilen ok da şoň üçin hani heme bir ýoluň açylmagy üçin hemen bir birinin elinden tutmak üçin birine kömek etmek üçin o başardığından sadaka vermeli. Berýär hani bermeýän wagtlardan bolýar o eger ýagdaýyň kynrak bolsa düşündirýär ay şu wagtda ýagdaýym şeylerak ýa-ni ýagdaýym bolan wagtda kömek ederim diýip şonuň kyýaly. Yani mümkin boldugyça elinden gelenden kömek etjek bolýar. Awa. Men şu taýda bir gyýymyzyň ýazandaryny okap geçeýin. Jeytnur sizden haýyşym Ahmet Meredow meniň adymdan köp sag bolsun aýdym. 2020-nji ýylyň aprel aýdy karantin döwründe pulsuz galym. Sonra Instagramda Ahmede karzyna pul bermegini haýyş etdim. İlki başta çekindim. Ýöne ol video gürläp kimliň aýt we näme üçin gerekliň aýt, sonra bererin diýdi. Oňa da dogry düşünýän şu wagt her hili maşynik bar. Sonra diýişýal etdim sag bolsun, ol hem pul berdi. Ýogsa meni tanany oğlan. Allah candan dilerim rızkalyň, bereketiň artsyn. Alan pulumy hem ýagdaýym bolanda hökman gowşuraryň diýär. Ýani menem bärde belä keçeýin Ahmet şular ýalyk haýyr sowap üçin ýagşylyk edýän bolsaň Allahdan gaýsyn. Awa, sağ olun. Ony edil köpçüligiň üçinden agdap sağ bolsunlar ýadanna da hani o da hani nämedendir da bir näme diýin. Bir ýatlandyr da sağ bolsunlar. Ýöne 2020 şu karantina döwrüne gaty kän geldi şonuň ýaly okayan taliplerimizden. İş yerimiz yapılly, kwartiram pulunu tölemeli. Karantin täze başlan wagtda. Hawa karantin döwründe hawa. Şeýle bir kän geldi. Soň hani maskalamly gülür. Nähil kömek edip biler, näme edip biler. Ay oglan bolsa bor geçelli ýa. Oglanlar näme de bolsa bir işläp bilýär, bir agry iş edip bilýär, çykyp da ýöne aýal maskala bolsa onu diýär. Bir bana bollugymyzdan näme süýüşde bir zaçyklar berilip şey edip bir näçe adama has köpem däl. Bir näçe adama biraz kömek edipdik ýadyma düşýär. Mümkin boldugyça diýär. Mümkin hawa. Ama beribilmedikler bilen boldy hani soranlar ay käwat hani bizem ilk göçkany pully adam däl kwartiram pulunu tölemeli. Bizem baýyň çağısy däl diýärmi? Hawa, bizem baýyň çağısy däl hawa. Şonuň kyýaly ýöne ana şu ýagdaýymyzyň bollugyndan kömek edenimiz boldy. Käwa şeýle bir zat boldy. Bu ýerden türkmen oglanlarymyz bar, sag bolsunlar. Hani edil ödüne çykmasa da şoň ýaly biriniň ýagdaýy şoň ýalyra garaňyzda bir kömek etmek isleýän bar bolsa diýsen, onuň hani ýagdaýy bar adam sadaka beresi gelýär da şoň şey edip kömek edildi bir näçe adama. Şu bir-birimize arkalaşmalı, bir-birimize kömek etmeli elimizden geldigiçe de. Sebäbi bugün bizde var, sizde var, bir gün onunla var. Şoň üçin mümkin bollugyça bir-birimiz bilen arkalaşmaly, kömek etmeli. Dogry. Indi Ahmet sen üçin däp destur näme? Däp destur şu ata-babalarymyzdan bize galan bir gymmatlyklar, miras hökmünde, mene miras hökmünde diýip däp destur. Çünki şolaryň bir eden işleri ýa-da diýelim. Däp toý dawarasy däw öwürlük gelýär diýiller. Şolar edipdir bizem edeli. Ýa-da men naharlara mort biler, şolar bişiripdi bizem bişireli. Şoň kyýaly bir öňden köneden gelýän bir miras diýsem edil öz pikirim könelerimizden gelýän bir miras. Dogry. Dogry. Hani her ýurdun, her milletiň özüniň däp desturda şoň kyýaly edilýärdi. Dogry, däp destur ýa-ni kulturasy zady bolýar, dogry. Sen üçin güç nämedi Ahmet? Güç dillemi? Dil. Güç dilde diýär. Biriniň dili köp zada näme dille, biriniň diýen sözü. Birem şeyle dır ýadyma düşdi. Bilegi zor birini, bilimi zor müňini. Sen bilim, ilmam, o güç.
bilim, alım, hava, İngilizce güç, beyin, bol beyin. Doğru. Bu soru bana vermesinler, men özümün bu soruda bir jogabym yok da bir näçe jogabym var, şoň üçin bir zat diýip biljekler. Inni Ahmet mäjetime agdalar üçin, öz agdalarym üçin bir aýtjak goýjak sözleň bar bolsa aýtsaň sen diňlesek. Media tama üçün tööleme var, hani toparıňyzy eger ýalňyş bilmeýän bolsam bir 6 adamlyk bir grup boýt, ýani siz 6-7 adamlyk bir topar tööleme hani näçe ýyl bäri şu agdybirligiňizi bozman gelýäňiz we her hepde her şu belli gününde belli sagatynda şol poýuz gelen ýaly videoňyz gelýär, tööleme bir sistemaňyz bozaňyz. Bu da bir hem agdybirlik hem bir ergensiz zähmet de Allah jan hani maksat muradyňyza ýetirsin näsip bolsa, şu gidişiňizi ýaly gitseňiz, hem köp adama bir motiwasiýa bolýaňyz. Hani biz hem işledik, siz hem luboy. Diňe bu YouTube kanalynda luboy bir işte bir ergensiz şu çark aýlandygy ýol alınıp bolýar. Şonuň ýaly malades olanlar var, hani bundan soňra da ýoluňyz açyk bolsun, işleriňizden buğna bolsun, üstünüňe ýar bolsun. Onun agdalaryňyza, öz agdalaryma da diýjek zatlarym, ilk bilene gollaýanyňyz üçin hem sag bolun. Hawa. Esasy bizim menden size tarap dilegim janyňyzyň saglygy. Ondan soňra da hani sizem her kim bir zat galdyrsa, hani ýolda her kim bir çöp galdyrsa ýol açylar diýär. Şonuň ýaly her kim bir işiň başyny tutsa, diňe menden, diňe senden agdalaryň içinde de müňlerçe adam var. Her kim bir zat bir ugurdan bir hereket edip ýoluny alyp bilse, Türkmenlerim var, näme almajak galasy bolmadan kadýan. Aslında könüllerimizde seretsen tarihte o Türkmenlerin hemme ýeri bir nämetine seretdiren adamlar da ondan şonuň kıyaly bir hani hemmemizden ata-babalarymyzyň ruhu bir zat etmesinne, gynanmasyn, ey malades diýsinler, käwa görýän bir TikTok'ta berekella diýsinler. Berekella diýsinler. Öz atyklarymy diýsinler de bilýärmi? Utanmasınlar bizi görüp. Sonun kaya gollasak, soňa bir gollasak, el bir-biriniň elinden çekse, kökman bir ýol alınır. Doğru. Aydanyň bolsun, doğru diýen. Aydanyň gelsin, aýlanyň bolsun. Şo sanada Ahmet, senem gepleşimize gelen üçin sag bol, minnetdaryň. Bugün nesip etdi. Ve berden yine gepleşimizi gurnamak için beni kakras. Yeni Kapı, İstanbul Yeni Kapı, Fitch House'a köp sağ olsun. Şu gepleşi gurnamama kömek edýär, himayetkarlyk edýär. Ve şeýlelik bilen sen bilen sağ olaşýas Ahmet. Hemme türkmenlerimize, Amerikadaky türkmenlerimizin hemmesine salam aýt da. Hemmesine jan sağ olsun. Awa. Minnetdar, sağ olun sizem. Sagaman oturuň, salam aýdyň size nähresini biziň adymyzdan. Vallahi. Gyjagyň öp, özüňe gowy seret, habarlaşar. Boldy buram, tabaýyn, sağ olun. Şeýlelik bilen dostlar, gepleşimiziň soňuna geldik. Gepleşik siziň göwnüňizde yarandyr, göwnüňizden turandyr diýip umyt edýän. Ahmediň men Instagramyny, YouTube'uny berdim, bellek geçerin. Geçin, agda bolmadyk bolsaňyz, agda bolun, gollan we gepleşik üçin bir like, bir tesvir we dostlaryňyz bilen paýlaşyp berdiňiz. Özüňde goýja seret. Plus 50 000.